Döwlet Migrasiýa Gullugynyň Lewap welaýatynyň Türkmenabad şäherindäki idarasynyň raýatlara biometrik pasportlary taýýarlap berýän bölüminde adamlaryň uly nowatlary emele geldi. Şunlar bölümde raýatlara may aýyna nowat berilýär. Şol bir wagtda ençime raýat käbir migrasiýa işgärleriniň paranyň öwezine pasportlary nowatsyz has gysga wagtyň içinde taýýarlap berýändigini aýdýar. Biometrik pasporty almak üçin resmi namalary kabul edýän bölümde yürüte encam doğru. Raýatlar resmi namalaryny tawşyrmak üçin bu encamdan talon almaly bolýarlar. Yürüte belgili bu talonda raýatyň haýsy günde we sagatda resmi namalaryny tawşyryp bilýändigi görkezilýär. Şu gün bu encamdan talon alan raýatlara şu ýylyň 12-nji maýynda nowat berilýär diýip Adatlyk radiosynyň sebitdäki habarçysy 2-nji fevralda aýtdy. Nowatlaryň artmagyna ýurtda dowam edýän ýeti ykdysady kynçylyklaryň we işsizligiň arasynda eklenç gözleginde daşary ýurtlara gitmek isleýän türkmenistanlaryň sanynyň köpelmegi sebäp bolýar. Ilat arasynda biometrik pasport diýilip tanalýan Türkmenistanyň raýatynyň Türkmenistandan gitmek we Türkmenistana gelmek üçin pasporty 2013-nji ýyldan başlap ýurtdan çykmak üçin adaty raýatlara zerur bolan ýeketäk resmi nama hökmünde kabul edildi. Şeýlelikde ondan ozal ýurtda hereket eden içerki pasportyň daşary ýurda çykmakda ulanylmagyna kanun esasında gadagynçylyk girdildi. Bu aralykda biometrik pasport almak üçin migrasiýa edarasyna baran lewaplylaryň ençemesi migrasiýa gullugynyň käbir işgäriniň pasporty has gysga wagtyň içinde taýýarlap berýändigini hem aýdýarlar. Bu hyzmat üçin raýat $200 para bermeli bolýar. Şol bir wagtda habarçy häkimetleriň lewawyň migrasiýa edarasyna ahal welaýatynyň işgär iýermek arkaly para peşkeşiň öňüne almaga çalışýandygyny, ýöne bu usulyň hem oňy netije tapmaýandygyny aýdýar. Mesele Maşgabatyň halkara aeroportundaky bir migrasiýa şäheri daşary ýurtdan gelýän bir raýata Lewapdaky migrasiýa bölüminde bir hyzmat bolsa çekinmän maňa jaň edäýi diýip öz telefon belgisini berýär. Bu raýat ýa-da onuň tanyş bilişleri gysgaly biometrik pasport edinmek isleýände nowatlary görüp ýanky migrasiýa şäherine jaň edýär. Ol hem Lewawyň migrasiýa edarasyndaky tanyşyna jaň edýär. Şeýlelikde şol raýatyň resmi namalary 2 günde kabul edilýär we onuň biometrik pasporty bir aýda taýýar bolýar. Munyň üçin raýat $200 töleýär. Netijede ähli problema pul bilen çözülýär. Diýip ýagdaýdan habarly bir çeşmämiz aýtdy. Adatlyk bu ýagdaýlar barada Türkmenistanyň Döwlet Migrasiýa Gullugynyň Lewapdaky bölüminden kommentariýa ýa-da goşmaça maglumat alyp bilmedi. Ýöne Lewawyň migrasiýa edarasynda para berimiň bardygy barada habarçylarymyz we türkmenistanlylar mundan ozalky ýyllarda hem habar beripdiler. 2021-nji ýylda Lewaplylaryň ençemesi migrasiýa gullugynyň käbir işgärleriniň paranyň öwezine pasportlary has gysga içinde taýýarlap bermegi açyk teklip edýändiklerini aýdypdy.